وَالنَّازِعَاتِ غَرْقًا Qasam bolsun ruhi damarlaryň içinden sogurup çıkaryan feriştelere. وَالنَّاشِطَاتِ نَشْطًا Wa qasam bolsun mu'minleriň ruhlaryny ýumşaklyk bilen alyp halis etýän feriştelere. وَالسَّابِحَاتِ سَبْحًا Wa qasam bolsun Hudaýyň emri bilen asmandan nazil bolýan feriştelere. فَالسَّابِقَاتِ سَبْقًا فَالْمُدَبِّرَاتِ أَمْرًا Wa qasam bolsun mu'minleriň ruhlary bilen cennete çakkan gitýän feriştelere. Wa qasam bolsun dünýäň işlerini tedbir etýän feriştelere. يَوْمَ تَرْجُفُ الرَّاجِفَةُ Ol günne yerler we dağlar ulu lerzaga gelip titrer. تَتْبَعُهَا الرَّادِفَةُ Oň ýyzynyň geler şoňa tabi bolýan zat. قُلُوبٌ يَوْمَئِذٍ وَاجِفَةٌ Ol günne kalplar nahayatda muzdarip bolar. أَبْصَارُهَا خَاشِعَةٌ Gözler hira bolup zelil bolar. يَقُولُونَ أَإِنَّا لَمَرْدُودُونَ فِي الْحَافِرَةِ Kıyamata inkar etýän kafirler dünýäde aýdarlar: "Aya bizi ýene ölemizden soň awwalky halymyza öwrilip geljekmi? O ýene dirildiljekmi?" أَإِذَا كُنَّا عِظَامًا نَخِرَةً Aya biz çüýren süňk bolup aýlansak da ýene jana gelersmi? قَالُوا تِلْكَ إِذًا كَرَّةٌ خَاسِرَةٌ Eger şöyle bolsa bu zat nihayetde ziyanlı ýerine öwrilmekdir. فَإِنَّمَا هِيَ زَجْرَةٌ وَاحِدَةٌ Bes tahqiq şol täzeden dirilmek hiç zat däldir, fakat bir uly sesdir. فَإِذَا هُمْ بِالسَّاهِرَةِ Pes nagah şolar dirilip sahireh diýen ýerde bolarlar. هَلْ أَتَاكَ حَدِيثُ مُوسَى Aya geldimi sana Musa'nın habary we qissasy? إِذْ نَادَاهُ رَبُّهُ بِالْوَادِ الْمُقَدَّسِ طُوًى اذْهَبْ إِلَى فِرْعَوْنَ إِنَّهُ طَغَى Wagty ki Musa'ny özüniň perwerdegary nida edip gygyrdy, Tuwa atly päk derede. Aýtdy: "Ey Musa, sen Firavuna git, çon Firavun togyan edip ýolundan azdy. فَقُلْ هَلْ لَكَ إِلَى أَن تَزَكَّى Pes şoňa aýt, aya päk bolmaga meýliň barmy? وَأَهْدِيَكَ إِلَى رَبِّكَ فَتَخْشَى Wa men sen öz perwerdegaryň tarapyna hidaýet edeýin. Pes sen Hudaýdan gorkarsyň." فَأَرَاهُ الْآيَةَ الْكُبْرَى Pes Hazreti Musa Firavunun ýanyna bardy we Hudaýyň fermanyny ýetirdi. O özüniň kefiniň dogurdygyny sabit etmek üçin nihayetde uly mucizeler kökezdi. فَكَذَّبَ وَعَصَى Pes Firavun tekzip edip ýalany nisbet berdi. O nafermanylyk edip asi boldy. ثُمَّ أَدْبَرَ يَسْعَى Ondan soň ýüzüni hakdan öwrüp adamlary jem etmäge koşuş etdi. فَحَشَرَ فَنَادَى فَقَالَ أَنَا رَبُّكُمُ الْأَعْلَى Pes adamlaryny bir ýaňa jem etip üýşürdi. We gygryp aýtdy: "Men durun siziň uly perwerdegaryňyz." فَأَخَذَهُ اللَّهُ نَكَالَ الْآخِرَةِ وَالْأُولَى Pes Allah tebarek we taala Firavunu gereftar etdi. Ahiratyň we dünýäň azaby bilen. إِنَّ فِي ذَلِكَ لَعِبْرَةً لِمَن يَخْشَى Tahqiq Musa'nın qissasynda ibretler bardyr Hudaýdan gorkýan adamlara. أَأَنْتُمْ أَشَدُّ خَلْقًا أَمِ السَّمَاءُ بَنَاهَا Aya sizi öleňizden soň direldip halq etmek müşkeldirmi? Ya asmany halq etmek, asmany halq etdi. رَفَعَ سَمْكَهَا فَسَوَّاهَا
ýokary götürdi asmanyň beýikligini, pes beraber etdi. وأغطش ليلها وأخرج ضحاها Ve garaňky etdi gijesini, we aşkar etdi ýagtylygyny, günnüz edip. والأرض بعد ذلك دحاها أخرج منها ماءها ومرعاها We ondan soň ýeri düşe edip düşedi. Yerden suw çykardy, we otlaryny çykardy. والجبال أرساها متاعا لكم ولأنعامكم We dağlaryny sabit etdi, şydatlary etdi. Ta size we siziň mallaryňyza menfaat bolsun diýip. فإذا جاءت الطامة الكبرى Pes wagty ki ol nihayetde uly haýwatly wagt gelse, ýani kıyamet gelse, يوم يتذكر الإنسان ما سعى ol günne ýadyna getirir insan näme eden amallaryny. وبرزت الجحيم لمن يرى We zahir edilip aşkar ediler dowlakyny her bir görýän üçin. فأما من طغى Pes her kim toğyan edip serkeşlik etse, وآثر الحياة الدنيا we dünýä diýerligini ihtiyar edip dünýäni ileri çekse, فإن الجحيم هي المأوى pes tahqiq cehennem şonuň jaýydyr. وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى We her kim Hudaýyň huzurunda durmakdan gorksa, we nefsini hawa hewesden men etse, pes tahqiq cennet şoň jaýydyr. يسألونك عن الساعة أيان مرساها Kafirler senden sorarlar kıyamatyň barasynda, haçan bolar kıyamet diýip. فيما أنت من ذكراها Sana näme boldy? Kıyamatyň wagtyny aýdar ýani. إلى ربك منتهاها Kıyamatyň ilmi faqat Hudaýa hasdyr. إنما أنت منذر من يخشاها Tahqiq sen faqat kıyamatdan gorkýanlary gorkydýandyrsyň. كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو ضحاها Kıyamaty gören günlerinde güýa dünýäde hiç bir müddet durmadyk ýany bolarlar. Meger bir giýje ýa bir goşluk mykdarynça